Hormatly Atawatan TV kanalının tomoşaçyları, biz düğün YouTube kanalımızda, Instagram kanalımızda, TikTok kanalımızda Türkmenistan'ın raýatynyň pasportunu resmileşdirmek barada Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministriniň täze buyrugy barda gysa video paylaşypdyk. Aslında şu videony men TikTok'ta da paylaşdym. Biziň iş ýerinde mähli geplepdi. Ýöne käbir ýagdaýlarda şeýle bolýar-da, adamlar bir video köp tomoşa edip başlasalar, her hile ardet ýa-da şikayet ýa-da adet ýa-da şu videony TikTok bloklapdyr-da. Käbirler pikir edip bilýändir, näme şu aýrdyk hadip aýramak bloklapdyr TikTok. O ýerde aslında bir minutdan gowrak bir näme batdy, maglumat batdy. Bilemok, kimin näme biýmada edenini. Şonuň üçin TikTok'ta da gönlümün öz suratyny duraldyğı üçin men TikTok bilen gerek bolsa daglaşmak üçin näme üçin videony aýraýan, hani bir sebäp barmy diýip daglaşmak üçin şu videony özüm ýazgytýän. Aslında şu habarymyzy şu bahana bilenem, şeýle TikTok'un garşysynda şu habar täzeden berip size ýetiren edim. Habar näme? Türkmenistan'ın raýatynyň pasportunu resmileşdirmek. Şu ýerde aslında aýrylyp dur. Türkmenistan'ın raýatynyň pasportu. Ol haýsy pasport? İçerik pasport. İçerik pasport. Biometrik pasport. Anda şu ýerde gitmek üçin iki tane, hani Türkmenistan'ın iki pasport basýamasy bar da, bir içerik pasport, bir zagran pasport diýäsler. Şu karar, şu buyruk aslında Türkmenistan'ın içerik pasportunu daşyurtda resmileşdirmek bilen baglanşykly. Biz niýeden aldyk bu habary? İlkinji zat Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministriniň buyrugy 2024-nji ýylyň 11-nji martynda çykaran 45 belirli buyruk bilen tasdiklanan gözükdiriji. Ol buyruk bilen tasdiklanan gözükdiriji oza Türkmenistan'ın Adalet Ministriniň saýtynda bar. Oňa biz näme etdik? Başdan gysaçyk berdik. Videomyzda taýýarlanjak. O maglumaty Atawatan Türkmenistan saýtynda ýerleşdirdik doly. Täbi gysa video goýsaňa düşünmeýänler köp. Uzun video goýsaňda näme üçin uzun etdiň diýerler köp. Onun üçin olar biz baraj satamazak da adamlara her kimin isleýäne görä näme derýärler da ýöne ben şu öz pikirimizi ýene öz islemimize görä ýene paýlaşýar. Ýöne bu ýerde men özüm düşündirýän. Ýan kaçmaýarlar. Bir zagran pasport bilen maglanşyklar, içerik pasport bilen maglanşyklar. Käbirler diýär, aýdaş ýurtdan peýdasy bar. Kime peýdasy bar, kime peýdasy ýok, ol aýry gurrun. Biz näme bir täze buyruk çykdy. Şu buyruğum bize okuyucularımıza, tomoşaçlarımıza ýetirýär. Ol buyruk bilen ilkinji edek, mesela şu daşy ýurtda hemişelik ýaşaýan Türkmenistan'ın raýaty ilkinji edek içerik pasportunu aljak bolsa, ýa-da şu täzelemek bilen maglanşykly işler etjek bolsa, ýa-da belli ýaşlarda suratlar çalyşýar, şol suratlar çalyşjak bolsa, şol bilen maglanşykly işleri Türkmenistan'a gelmezenim, Türkmenistan'ın daşy ýurtlardaky konsulluklaryna, ilçihalarına yetip bolýar. Bu habaryň mazmuny şu. Aslında buyruğun iki tek mazmun ol däl, buyruk uly görünümli buyruk. Ol buyrukda kabul edilen gözükdiriji aslında uly görünümli gözükdiriji. Köp zat bar. Bir ýöne esasen gysaçyk ýerini, şu ýerini daşy ýurtdaky Türkmenistan raýatlaryny gyzyklandyran ýeri birinji nowata belki şu ýerdir diýip şu ýerini paýlaşdyk. Elbetde mesela şu aşaňa geçýär, ýene raýat makul hyzmat terjime merkezine hem nomer geçemizde käbirler şeýle pikir edip bize de köp sagat etdirler da biz etýärmi hadip aýdylýar şöyle Türkmenistan'ın daşy ýurtlardaky ilçihanlaryna konsullugyny edilýär. Makul hyzmat terjime merkezine näme etýär? Diňe terjime. Daşy ýurtda geçjek bolsaň, şoň terjime işlerini zagda terjime etýär. Biz olatlar edemiz ok. Hiç wagt edemiz ok. Bizi hiç bilem däl. Etjek edemediplemeýär olatlary. Ol pasport da bollar. Şeýle jaňat ýerlere molýa diýip maňa aýtdylar da, makul hyzmat terjime merkezi diňe terjime işlerini geçirýär. Yani terjime bar bolsa, öğretmenler bar bolsa, makul hyzmat terjime merkezine gelseňiz terjime etip berýär. Indi bahana bilen makuluna reklamasyny girdim bilýän. Aslında näme üçin ýazgypdym? Ýem eşjädim, okujagym, dinlejädim, köp dinlendirem bolýan. Näme üçin TikTok'tan aýrdyk diýilip näme bolmasyn diýipdi. Özüm köpläýändim. Ýene de ýan kaçmaýarlar bir hukukçy hökümine eğer TikTok diýse ki bir şikayet edende şu videony aýrsa, men TikTok bilen daglaşmak üçin bir nemejik özüm edindim de. Täbi TikTok'ta görýär da şeýle samsyk ýa şeýle bir masalama üçin goýulan käbir videolar, käbiratlara goýýar. Bir maglumat berýär videonyň biri şikayet etýär. Elbetde habarlaryň zatlaryň köp okulyp başlasa biýmada bolýarlar bada. Onam aýrýar. TikTok'un politikasy ýalňyş. O ýalňyşdan birine vurmak üçin TikTok'ta da şu videony goýýan özüm. Eğer TikTok aýran ýagdaýynda da men TikTok diýjek ki, näme maş ýerde.
Men TikTok'da dağılaşacak ödüm gerek bolsa. Şol üçin hem de ödüm ýazgyp goýan. Mana aranda habarın formatına şeyle oluyor. Kädin habarın kıysaç koyuyor. Mesela üçün buyrukda her kim gırtlandan yer başka da. Hem bir sayfa, 2 sayfa, 3 sayfa, 4 sayfa videoyu yazgat koymak oşa iyi adamlar riyadat diye. Gerek yer ve gerek yerler var. Sonuçta TikTok'ta funksiyası TikTok'ta adamların köpden kıysaçlarga uğrayalı. Men şu videomu uzun uğrarlar, men aydın nadir. Näme uzun köpden diyecekler vardır da. Sonuçta TikTok'ta kıysa oýlýar. TikTok'ta diýär ki ne? Gerek bolsa diye Atawatyn Türkmenistan saytynda jikme-jik bar diýär. Ýöne Atawatyn Türkmenistan saytynda jikme-jik bar diýmezde Atawatyn Türkmenistan saytynda adamlar köp elýär diýip de şonany bilmeden bolýarlar. Bir geçecek zatymyz ýok. Yani ol adamın bakylçylyk duýgusy şeýle ösem bolsa, ol bir geçecek zatymyz ýok. Ony öz-özüne baş-başa goýýar diýende. Häzirçe hoş, sag bolun.